Acan bolsa doğru hakikatlar aytmak bizim elbette boynumuzun borcudur. Mehriban ildeşlerim, bugünkü videoda Altınbaş Üniversitesi'ne gelen okuwçylar barada ve Türkmenistan'dan gelip bilmedik okuwçylar hakkında ýöre bu videonu taýýnadım. Sebebi elbette herkesin derdi depozit pulunu izne almaklık barada maglumat soraýarys. Bize gelen canlaryň hemmesi başly Türkmenistan'dan tölegün edenler ya da Türkmenistan'dan gelip bilmedikleri depozit pullarını alıp bilmedikleri deyişlidir ve bilşimiz ýaly hiç bir adam şu wagta çelle Altınbaş Üniversitesi'nden depozit pulunu almadı. Sebebi almadygynyň sebebi Altınbaş Üniversitesi 11-nji aýyň 28-ne çelle registrasiýalar dowam edilýändigi sebäpli depozit töleglerini Türkmenistan'dan töleg edenlerim, Türkmenistan'dan viza alıp bilmediklerim şul aýyň 30'undan soň töleg edip başlaýar. Ýagny töleg şu şekilde edilýär. Mehriban ildeşlerim, üns berip diňle. Türkmenistan'dan gelip bilmedikleriň birinji oçuk töleglerini berýär. Ondan soň liste taýinlap, şol liste ady bar okuwçylaryň Türkmenistan'dan töleg gelenligini bize duydurýar. Biz hem şol liste sizin bilen paýlaşýas we ýene bir video goýaryn. Şonuň esasında size depozit töleglerinizi izne berýändir. Ýagny sizden haýyşdymyz biz bolsun ya da beýleki firmalar bolsun tapawdy ýok. Kimden hem gelenem bolsoňuz, depozit pullaryňyzy hem üniversiteden söz berişi ýaly izne berýär. Alada etmeňize gerek ýok. Ýagny giýjem bolsa depozit pullaryňyzy alyp bilersiňiz. Diýjek zadym, şonça garaşdyňyz, ýene de birazjyk garaşyň, sabır edin, öz şirketinizi bizi de arada goýmaň. Bunuň üçin adwokat tutmaňyza ýa-da beýleki ýollar gözlemeňize gerek ýok. Ýagny garaşmak istemeseňiz, üniversitede baryp özüňiz sorap bilersiňiz. Üniversite size edilçiler ýaly maglumat berer. Pedaly maglumatlardan habar alıp iň dogry bilgilere ulaşmak isteseňiz bize agza bolun we indiki video, haýsy video boljaklygyny kommentarlarda belläň. Biz size ynamly şekilde aýdyp geçelim.